Türkmenistanyň Konstitusiýasy ikinji madda. Türkmenistanyň özygtyýarlygyny halk amala aşyrýar. Halk döwlet häkimiýetiniň ýeke-täk ýüzbaşydyr. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetiniň gös-göni ýa-da wekilçilikli edaralaryň üsti bilen amala aşyrýar. Halkyň hiç bir bölegiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýelemäge haky ýokdur. Ine watandaşlar, ýazylanlar ikinji maddada şuň ýaly kanun bar. Amma Bu kanunlary ýazypsylar beýle bir kanun bar. Bu kanun ýazylan kanunlara özüňiz ynandyňyzmy ýazan zadyňyza? Ýa-da halkyň gözüni boýamakmy? Ýa-da siz Türkmenistanyň halky dälmi? Türkmenistanyň özygtyýarlygyny halk amala aşyrýar diýýär. Siz Türkmenistanyň halkyna degişli dälmi? Bu kanuny ýazan bolsaňyz, Aşagyndanam koluny çeken bolsaňyz, bu kanuna, bu kanun sizeyem degişli. Bu kanuna sizem uýjaksyňyz. Siz, ine, berdenem ýazga, halkyň hiç bir bölegiň, hiç bir bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýlemäge haky ýokdur. Siz maşgalaňyz bilen eýeli oturypsylar. Nirde çykan, haýsy bir döwletde bar, ýagny nirde bar buň ýaly näme kanun, bütün maşgalasy bilen halky häkimiýeti eýelemek demek. Sizler Türkmenistany monarhiýa etdiňizlerä. Bu ýazylan zatlara näme üçin uýmaýaňyz? Ýa bu sizler üçin ýazylan dälmi? Ýazan bolsaňyz, muňa uýmalysyz. Kanunlar hemmämiz üçin ýazylan. Sadeje bizler halk üçin däl, ýukarda häkimiýetde häkimiýet eýeli oturanlar üçin hem ýazylan bu näme kanun. Hemmämiz üçin. Şonuň üçin ýazan bolsaňyz bu kanunlara uýjaksyňyz. Sag boluň watan.